Şeýlekeme owu gyjylyk ekinleriň tohumçylygyna ýetirilmesi sebäpleri we öňdürýän wüzipeler atly halkara ilmi masadyň şähertlerini iki tarap aýynda uşuklar geçirildi. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan halkara çäherleriniň durly uglary öz içine alýanlygyny hemde halkara forumynyň guramaçylyk derejesini toplumdaýyny esasy çemereşilýändiginiň aýdyň beýanlary. Duşuqlarda owu gyjylyk toplumyna durmuşa geçirilýän döwlet maksatnamalarynyň adyk borçlugynyň üpçünedilmegine möhüm orny eýleýänligi, şuny halkara gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berilýändigi barada aýdyldy. Bu bolsa toplumyň ähli düzümleriniň sadaşykly ösürülmegi, pudugyň işine dünýäniň ösen tejribesiniň urnaşdyrylmagyna giň ýol açýar. Ýurdumyzyň owasına toplumyň düzümleriniň ýolbaşçylary daşary ýurtlaryň urdaş edaralarynyň wekilleri bilen geçiren duşuklaryny ýerliň şoğlaşmagynyň öňüni almak, suw we ýer serişlerini netijeli peýda etmek babada öňde durýan wezipelere netijeli ýerine ýetirmek ugruna halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ornuň degişdigi bellenildi. Duşuklara gatnaşyjylary iki tarapyny esasy geçirilen gepleşikleň jemleri boýunça gazanylan alalaşyklaryň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň pudugy hem tarapyny ösürmegiň baş şertini emele getirýäni barada aýdyldy. Duşuklara gatnaşan mehmanlary forumyň hemde gepleşikleň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçünedilenligi, Türkmenistanyň owasyna toplumyna halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça bar bolan mümkinçilikleri peýdalanmak ugruna zerur şertlerini döredilýänligi üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyda alkyş sözlerini beýan etdiler.